Kvadrat deňlemäniň kökü gündöger alymy algoritmynyň işlerinden belli bolan şeýle forma arkaly hasaplanýardy we haçanna köküň aşagynak diskriminat diýip adlandyrylýan aňlatmanyň bahasy atersatly bolsa, onuň hakyky çözügi ýok diýip aýdylýardy. Şeýle kvadrat deňlemeleriň bir misalyna garalyň. Ol kvadrat deňlemäniň köküni formadan hasaplasak, onuň köküň aşagynak diskriminaty atersatly baha eýe bolar. Ýöne haçanna biz minus bir sanyň köküni i bilen belgilesek, onda minus 16-nyň kökü başgaça 4i diýip bileriz we kvadrat deňlemäniň iki sany hyýal köküni alarys. Şeýle görnüşde berilen sana kompleks san ýa-da hyýal san diýilýär. Sanlaryň şeýle adlandyrylmagyna garamazdan, olar argyldylar we tolkunlara degişli meselelerde kvant mehanikasyna we elektrik injenerçiligine ören wajyp amaly ähmiýet eýe. We şu videonyň maksady size kompleks sanlar barada giriş düşünjäni bermeklik. Islendik kompleks san hakyky we hyýaly böleklerden durýar. Ünsvermel zatlarymyň biri hem islendik kompleks sany iki juwut sanyň üstüne aňlatyp bolýandygy. Bu san juwutyny biz gönüşli koordinatlar sistemasynda hem şekillendirip bilýär. Haçanna kompleks san şekillendirilse, ol koordinatlar sistemasyna başgaça kompleks tekizligi ýa-da argan tekizligi diýilýär. Mundan başga da biz kompleks sany polyar koordinatlar sistemasyna, ýagny R radiusyň we zeta burçyň üstüne aňlatyp bilýäris. Bu urluklary gönüşli koordinatlar ulgamy bilen baglanyşyk deňlemäniň üstü bilen tapyp bilýär. Şeýle aňlatmada R sana kompleks sanyň moduli diýilýär. Soňunda kompleks sany polyar koordinatlaryň üstü bilen şeýle ýazyp bileris. Bu ýaýyň içindäki aňlatma eýleriň deňlemesi diýilýär. Ol deňlemän ulanyp biz kompleks sany aňlatmagyň ýene bir täze görnüşini alarys. Şunlukda berilen kompleks sany bir-birine ekwivalent bolan hemde baglanyşyk deňlemeleriň üstü bilen şu 4 görnüşde ýazmak bolýar. Kompleks sany aňlatmagyň şeýle köp türlüligi bize onuň üstüne geçirilen amallary yeňilleşdirmäge kömek etýär. Kompleks tekizliginäki nokodyň orny ütgedigçe ekwivalent aňlatmalaryň ütgeşini şu animasiýada hem görmek bolýar. Şeýlelikde şu videonyň dowamynda biz kompleks sanlar, olaryň ulanýan ýerleri we türlü aňlatyş usullary barada gurrun etdik. Inniki videolarda kompleks sanlary has çuňlaşdyryp öwrenýäris. Eger video göwnüňize ýaran bolsa, onda kanalyma agza bolmaklygy, like basmaklygy we video baradaky sorawlaryňyzy hemde pikirleriňizi kommentariýada paýlaşmaklygy unutmaň. Ünsleriniz üçin sag bolun. Are you listening? Damn.